Essalawmaleýkim mähriban ildeşler, dogan-garyndaşlar, hossarlar, dünýäň haýsy künjeginde ýaşap ýören bolsaňyz hemmäňize ýakymly salam aýtýan, hemmäňize jan saglyk arzuw etýän. Ylaýta-da türkmen sähramda ýaşap ýören, türkmen ilinde, Türkmenistan milli mukaddes döwletinde ýaşap ýören ildeşlerimize, dogan-garyndaşlarymyza, hossarlarymyza, organ işgärlerine, döwlet işgärlerine, beýik ýolbaşçylara hemmäňize ýakymly salam aýtýan. Hemmäňize jan saglyk arzuw etýän. Ýagny indi näçe gün bir aý boldy täze ýyl geçirene täze ýyl garşylanyňyza has gowy boldy diýseň begendim saçaklaryňyz bezäp o şadyýanlyk olaň uşaklaryň arasynda watan watandaş ildeşleň dogan garyndaşlaryň arasynda has gowy boldy begendim görüp dürli dürli ýagdaýda imodan instagramdan facebookdan Dürli-dürli serişdelerden görüp, diýseň, daşary ýurtda ýaşap ýöremesem has begendim. Hemmäňize şon ýaly ata Watanda, ilde-günde, dogan-garyndaşlaryň arasynda parahatçylykda, asuda ýaşamakda, erkin ýaşamakda hemmäňize arzuw etýän we hemmäňize jan saglyk arzuw etýän. Umuman, Hudaýa şükür, Beýik Allaha şükür, ata Watanymyzda, ilimizde, günümizde Mydam toý, baýramçylyk. Ýaňy özüňiz bilşiňiz ýalyk, milady 2024-nji ýyly garşy aldyňyz. Has gowy boldy, begendim. Indem nesip etse inşallah Nowruz baýramy ýetip gelýär, 21-nji martda. Ondan soň biziň Oraza baýramymyz bar. Milli, o-da din tarapdan gelinýän baýramçylyklar. Ondan soň ýene Magtymguly atamyzyň beýik Şahyrymyzyň 300 ýyllygyny milli ata Watanymyz, mukaddes döwletimiz Gurbanguly Berdimuhamedowiçiň ýolbaşçylygynda, Serdar janyň, Serdar Arkadagyň ýolbaşçylygynda, milli döwletiň milli Liderleri döwlet ýolbaşçylygynda hemmäňiz şu dabara gatnaşyp, Magtymguly atamyzyň uly baýramçylygyny bezemegiňizi tüýs ýürekden begenýän, oňa inşallah nesip etse daşary ýurtlardan hem uly-uly myhmanlar barar, ýurduň içindenem şonuň ýaly türkmen sähramyzdan başga ýurt başga dürli ýurtlardan. Şeýdip mydam baýramçylyk bolsa has gowy zat. Ondan soň Magtymguly atamyzyň ýaňky maý aýynda boljak baýramçylygy, ondan soň ýene gelýär näme, Gurbanlyk baýramçylygymyz gelýär. Şeýle baýramçylyk üstüne baýramçylyk, o-da has gowy zat. Döwlet resmi baýramçylyklary bar. Haly günleri, ondan soň Garaşsyz günleri, Bitaraplyk günleri, Özbaşdak günleri. Indi şeýdip mydam baýramçylyk bolup dursa, asudaçylyk bolsa, adamlar şadyýan ýaşasalar has gowy bolar. Men-ä şuňa Kanada döwletinde Toronto şäherinden ýaşasamam, şoňa tüýs ýürekden begenýän, guwanýan. Ata Watanyma, ilime, günüme, dogan-garyndaşlaryma hossarlygyma. Şoň üçinem mydam özüm ýagşy niýetde bolup, ýarym döwlet ilçi ýalak, mydam ýagşy niýetde bolmaly, ýagşy arzuwda bolmaly. Daşary ýurtda zähmet çekip ýören ilçihanalarda, konsulstwolarda Türkmenistan, türkmen liderlerimiz, türkmen ýolbaşçylarymyz oňa-da has begenýän. Instagramda häzir her şuny görüp otyryn tüweleme begenýän. Bütin köp ýurtlarda Türkmenistan milli ata Watanymyz parahatçylykda ýaňky asudaçylykda dürli-dürli şertnamalary ýazyp ýörler we ýazýarlar. Belki şolar amala aşsyn we amala aşar inşallah. Biziň ýurdumyz, ata Watanymyz, ilimiz, günümiz ýer asty, ýer üsti baýlyk ýurt. Ondan aýratyn hem döwletimiz baý ýurt. Döwletimiziň ýüregi, alyp barýan syýasaty we içki we daşky syýasaty has meni begendirýär, tolgundyrýar. Nämäň esasynda? Sebäbi goňşy ýurtlar bilenem, Ýewropa ýurtlary bilen, Afrika bolsun tapawuty ýok, Amerika bolsun, Aziýada döwletdaşyndaky ýurtlar bilen her haýsyny bilen aragatnaşykda, parahatçylykda şertnamalar ýazylyp aragatnaşyk bolup dur. Şo häzir görüp otyňyz dünýäň künjeginde nähili ýagdaýlar bolup geçip oty. Şoňa biz ulakanymyz guwanmaly, buýsanmaly. Esasy biziň türkmenlerimiz ondan öň kynçylyk çekensoň, dürli-dürli uruşlary, ýagdaýlary, gan dökmeleri başyndan geçirensoň indi gowy-gowy sapak gowy-gowy sapak boldy şu parahatçylyk üçin, asudaçylyk üçin, iliň daň arkaýyn ýaşamagy üçin, öz ojagynda ýatyp turup arkaýyn öz işine gidip gelmegi üçin, ondanam käbir ildeşlerimiz zatlarymyz dürli ýurtlarda işläp ýörler. Türkiýede bolsun ýa arap ýurtlarda bolsun, ondan soň Moskwada, Orsýet töwereklerinde zatlaryny ýaşap, işläp ýörler, hem ýaşap ýörler, hem okap ýörler. Olara-da guwanýas, olara-da buýsanýas. Watan öz ýerindedir. Şonuň üçin işläň, gazanç ediň, eneňize, ataňyza, watandaşa, ildeşleriňize zatyna kömek ediň. Şonuň üçin mydam aladaly boluň. Tüweleme ýaş wagtlaryňyz bar, häzir işlemek, işlejek wagtlaryňyz, okyjak wagtlaryňyz, ylym-bilim aljak wagtlaryňyz. Şo zatlardan, şu ýagdaýlardan, pursatlardan peýdalanyň. Aýlanyp-dolanyp ýene barjak ýeriň nire? Watanyňdyr, iliňdir, günüňdir, doganyňdyr, garyndaşyňdyr, hoassaryňdyr. Şu gowy pursatlary hemişe bir peýdalanaýlyň, gadyryny bileýliň. Ol aňsat däl. Meň özüm şu syýasat bilen, ykdysat bilen, medeniýet bilen, başga zatlar bilen gyzyklanansoň, ýagny şoň üçinem meň ýutublarym bar, Tuwakgylyç adynda, Tuwakgylyç Türkmen ilimi adynda, Eýran festiwallary adynda, ýa imo-m şon ýalak, ýa-da feýsbugym şon ýaly Tuwakgylyç Türkmen ilimi adynda, instagramym bar Tuwakgylyç Türkmen ilimi adynda we dürli-dürli serişdelerden, zatlardan peýdalanýan, begenýän, guwanýan ata Watanyma, ilime, günüme. Näme üçin? Sebäbi biz olarda duz iýipdiris, çörek iýipdiris, kemala ýetipdiris. Indi daşary ýurtda ýaşaýas. Daşary ýurtdaky ýaşap ýören ýa işlejek adam ýa okyjak adam elimizden gelen kömek etýäs, düşündirýäs ýagdaýy nähili ýagdaýda gelip bolýar. Kanada döwletine ýa başga ýurtlara zatlara öz ýörite bir loýerleri bar. Şo loýer ýagny wekil zat şolaryň üsti bilen dokumentalny dokumentleriňizi dogry sazlaşdyrsaňyz has gowy bolar. Oňa-da dämi öz bilşiňiz ýaly Türkmenistan öz içinde emigrasiýa gullugy bar, daşary ýurt ministrligi bar we dogry dogry şo ýol şo zat şo ýagdaýlara dogry ýol görkezýärler we şo dogry zatlardan peýdalanyň. Sebäbi köpçüligiň içinde aksap ýörenem bardyr, sürüniň içinde aksap ýörenem bardyr, arlap ýörenem bardyr, gulak kesip ýörenem bardyr. Elbetde özümiz-de şo ýagdaýlara düşdi. Mysal üçin Nur Nurjanow Nurnepes öz Köneürgençden häzir bolsa Teksasda Amerikada ýaşap ýör. 2014-nji ýylda şeýle şeýle meň elimden ynanansoň men özüm ynanjaň bolansoň elimdäki puly berdim. Şo pulam berip dämi indi käbir pul yzyna gowşurdy. Käbirinde bolsa 3500 dollardan şu wagtdan häzir elinde ýaty 3850 dollar şu mezenede. Ony ýöne gaçyp gezip ýören ol däl. Ýa onuň bilen gol gysyp ýören däl. Ýa-da şol Türkiýede şuny ýaly ýagdaý boldy. Käleri haýyş etdiler, gaýrat edip, daýy, aga, şeýle-şeýle bir pul berseňiz, pul iberseň gowy boljak maňa. Men şuny ýaly işläp tap, iş tapyp bilemok, ýa ýa şu wagt işe gidip bilemok, ýa-da pul ýagdaýym ýok. Hökmän men alamda bererin, gürrüň ýok. Şeýle-şeýle taňryýakasy bilen bererin zat diýip, şu ýagdaýlara meň özüme ynanjam bolansoň, öň özüm horluk çekensoň dürli-dürli ýagdaýda zatda adam neme bolýar, her zat özüçe pikir etýär, ynanýar, ynanyp onda berýär. Adam şo beribem yzyndan näme ýene şony ýuwulmany aýdyba däl-de, haýyş edip yzyna alyp bolanak. O taňryýakasy bilen-ä bermek aňyrda dursun, gaýtam seň bilen-ä aglylam bolýar-da. Seň gaýtam seň bilen näme aragatnaşygam pozulýar ýa-da gaçyp gezip ýör. Ondan däl. Ol sen haçan çenli onuň munuň golagyny kesip ýörjek. Ony haçan çenli sen ony muny aldap ýörjek. Şu wagt ýaşaýşyňa, durmuşyňa, geçen günleriňe, zatlaryňa bir pikir edip gör. Nähili geçdi, nähili geçip ýör. Hawa. Şony ýaşaýyş bolýamy, durmuş bolýamy, onuň munuň gulagy kesip ýörseň, aldap ýörseň, ýa-da dämi syýasata goşulyşyp ýörseň, ýa-da dämi neşe madda goşulyşyp ýörseň, ýa oturjak-turjak ýeriňi bilmän ýörseň, ýa içgi içgip dämi özüň ýykylyp-sürüşip ýörseň, ýat ýurtlarda ýykylyp ýörseň, ony kime sen, kime zyýan ýetirýäň? Diňe özüňe, öz maşgalaňa, öz eneňe, ataňa. Hawa, men aýdýan, gös-gönem aýdýan, hiç bir ýurtda kemçilikli ýurt ýok. Indi meň öz ýaşap ýören ýurdumda-da kemçilikler köp. Hawa, narkotigem başlady, ogurlygam başlady, pysgyrjylygam başlady, gulak kesip ýörüp ýörenem başlady. Indi ösen ýurt diýseň, her ýurtda bar, adam bar ýerinde o zatlar bar. Ony sistema hiç ýerde bir düzeltmändirler. O sistem düzelmändir diýip däm sen sistemi düzeldip bilmeýäň. Sistemi mafiýaň özem düzeldip bilmez. Düzeltjegem bolanok. Sebäbi içki mafiýa we daşky mafiýa sistemi düzeltjek bolsa, onda öz görüni, öz gazzagy bolýar. Meň düşünjäme, meň pikirime. Şu wagt çenli görüň asyrlardan asyra gelip gelýär, şu wagt çenli adamlar azatlyga, öz erkinlige, öz isleg arzuwlaryna zatlaryna ýetip bilmändirler. Şonuň üçin göreşipdirler. Dürli-dürli ýagdaýlarda. Ýöne mafiýa öz peýda bähbit üçin ulanýar. Okap görüň. Staliniň hakynda kitaby, Çerçiliň hakynda kitaby, Ruzweltiň hakynda kitaby, Birinji jahan urşunda bolan ýagdaýlar, Ikinji jahan urşunda bolan ýagdaýlar nähili bulary näme üçin döretýärler? Sebäbi bular ýaragyny satjaklar. Adamlar biri-birini gyrdyrjaklar. Görüp otyň ondanky Aziýada näme oýlar gidip otyr. Ýemende nähili ýagdaýlar gidip otyr, Ukraina nähili ýagdaýlar gidip otyr, Siriýada nähili ýagdaýlar gitdi, Yrakda nähili ýagdaýlar gitdi. Görýäňizmi, häzirem Iranyň üstünde oýun edip otyrlar. Näme üçin? Hiç hiç haýsy şunuň-da şu ýurduň halkyna näme peýdany ýetireýin ýa şol ýurduň halkyny halas edeýin diýen onýa pikiri ýok. Şu ýurduň neftine, gazyna, pagtasyna, ýer astyna, ýer üstündäki baýlyklaryna göz tikýärler bular. Ondan seň päk duýgularyňdan ulanýarlar. Ozem şanyň ýa patyşanyň ýa näme bolsun halar zatlary öň döwürde bolupdyr. Häzirki döwürde prezident ýa reis jumhur diýilýär tapawuty ýok haýsy dilde aýtsaň. Hawa, şolaryň näme şony diktator edip görkezýärler. Sebäbi diktatorlyk özleri döretýärler. Diktatorlyk hem öz ýurtlarynda öz topraklarynda düzüw däl. Gel mysal üçin aýdaly Amerikada. Amerikada şuny azatçylykmy? Ony ýarag satyp otyrlar arkaýyn. Adyň ýazyp ýarag alýaň ony halan wagt ulanýarlar. Ýa şolaryň her ýurduň dämi şo Amerika bolsun ýa başga ýurduň dämi syýasy we medeni türmelerini görüň. Doly türmeleri. Onsoň pikir edip görüň. Onsoň öz ýurduňyz bilen göz göz tikip görüň. Nähili sizleri içiňizden daşyňyzdan goraýarlar. Her hili beladan beterden goraýarlar. Onuň näme üçin biz gadyryny bilmeli. Haýsy bir ýurduň biziň biziň ýurdumyza ýüregi awapdyr. Tapawuty ýok haýsy ýurt bolsa. Hiç haçan diňe öz bir halkymyza ýüregi awymasa. Içeri işler ministrligi ýa howpsuzlyk komiteti ýagny Sazman Amniýeti keşwer diýilýär ýa NGNC diýýäris iňlisçe tapawuty ýok. Şolaň ýürekleri awyr şolar goramasa içini daşyny näme ýurdy içinden dargatjaklar. Daşyndan dargatjaklar. Nämäň esasynda? Şu ýurduň baýlygyna göz dikmek üçin. Almak üçin. Birek biriniň janyny oklamak üçin, watandaşy watandaşyň janyny oklamak üçin. Biziň iň päk niýetlerimizden, arzuwlarymyzdan, zatlarymyzdan ulanýarlar. Meň özüm şoňa şaýatdyr, şolaryň biridi özüm. Ine 42 ýyl, 41 ýyl, 42 ýyla gitdi, bosgunçylykda, aýraçylykda gezip ýörüs. Ilimizi günümizi taşlap, ine biziň däbini bilýäris, ne medeniýetini bilýäris, ne dilini bilýäris, ne kada-kanuny bilýäris. Mejbur bolýaň. Näme esasynda seň päk ýüregiň bar ýurduňy düzeltjek bolýaň, watanyňy düzeltjek bolýaň. Ýöne daşyny ýurtdakylar zatlar şondan mafiýalar dürli dürli oýlar zatlar döredip özleri şondan peýdalanýarlar. Oňa mysal aýdaýyn indi 1979-njy ýylda milady hasap boýunça 1357-nji ýylda hijri şemsi boýunça Iranyň rewolýusiýa etdiler ady rewolýusiýa. Homeýnini özleri getirdiler. Näme üçin öňki Iranyň şasyna özleri neme etdi, garşytdy. Şony bilişen getirdiler. Näme üçin Iranyň dämi iň uly ýolbaşçylary waýenni, ýagny goşun ýolbaşçylaryny zatdan daratmak üçin, puluny güýçden gaçyrmak üçin, ekonomiýasyny çökdürmek üçin, iňki iňki sowatly, ylymly, bilimli adamlary zatlary aýyrmak üçin, gyrmak üçin şo işlerem etdiler. Bir o zatlykdan bir fakt alyň, bir nusga alyň. Nädip ýurduny dargatýarlar. Ýa Yrakda şony ýaly Saddam Hüseýin. Saddam Hüseýin bir jenaýatkär, jenaýatçy diktator edip görkezdiler. Emma öz ýurdunda bolýan jenaýatlar zatlar onuň üstüni hiç haýsyny açanaklar, açmana-da goýanaklar. Nähili boldy? Bolýa Saddam Hüseýin dargatdy zatlar diktatormyşdyk hamana. Onuň içindäki näme üçin ýurduny halkyny dargatdy? Nämesini etdi ondaky neftiň gazyny öz eline geçirdiler. Indem näme boldy Yrak ýagdaýy? Şaýy sünnä öwrüp otyrlar. Ýa-da Owganystany şony ýaly. Näçe döwlet ýolbaşçylaryny çalyşdylar. Halka peýdasy boldumy şolaň? Indem kim getirdiler? Talybanlary. Talybanlaryň garşysyna kim goýýarlar? Daeşleri. Daeşleriň garşysyna kim goýjaklar? Jonderlany. Görýän buluň oýunlary biz syýasy oýunlar. Syýasy oýunlar, syýasat, ekonomiýa oýunlary adamlaň başyny bela getirýär. Ol ýer titremeden, sil gelmeden, suw neme joşmadan zatdan o aýratyn olardan. Olar indi tebigy ýagdaý. Biziň dini ýurtlarymyzda bolýar, ony aýtýar Hudaý tarapyn diýilýär. Näme üçin ylmy noktaý nazardan göz astyna alynmaýarlar? Ylmy noktaýnazardan şu zatlaryň öňüne geçip bolýar. Ine Ýaponiýa geçip otyr-a. Siliň ýa ýer titreme aňry bäriň özem suwuň orta arasynda ýaşap ýör. Halkyny üpjün edip ýör. Hasan bular näme etýärler? Syýasatdan ulanýarlar, ekonomiýadan ulanýarlar. Ýaňy gaýdyşym ýaly onda Homeýnini özleri getirdiler. Özleri getirip näme iňki her bir partiýa bolsun dürli dürli partiýalar zatlar öz neme edip dämi. Gyrdylar. Hetda öz adamlaryny öz janyna jan okladylar. Rafsanjanyny kim öldürse meger? Nämäň esasynda öldürdiler? Ýa Homeýniň ýa Homeýniň ogluny ýa başgalary, Talgany ýa başga-başga ýa hemmesini ýeke-ýekeden aýdyp biljek. Bir aň düşünjäň bir pikir edibem pikirleşeýliň, oýlanşaýlyň. Adamlaryň iň päk duýgularyndan käbir rewolýusioneriň roluny oýnaýar. Ingylabylaryň roluny, näkşini oýnaýarlar. Hawa, şeýle, şeýle şişe deýli. Ýa ondandaky Iranyň Kürdüstany, ýa-da Yragyňky, ýa Siriýaňky, ýa Türkiýäň kürtleri zatlary. Kimler muny ýaragly üpjün etýär? Näme peýda görýär şolar? Ýa şu döwlete garşy sebäbi şu döwlet şolaryň aýdanyny etmese, diýenini etmese, ýolundan gitmese, şo ýurtlarda ýa kudüsler döretýärler, ol neme ýaly Türkiýäň omolalary bardyr, daşary ýurtda bulaşdyryp zat edip hem ýurduň içinde hem edip ýörler. Siziň iň päk duýgyňyzdan dini düşünje, Hudaýa ynanýaňyz, päk niýetleňiz zatlaryňyzy şondan ulanýarlar. Şolar elden gidip barýar, din elden gidip barýar, däp gidip barýar, egin-eşik gidip barýar, palan gidip barýar diýip, gyzlar azyp ýör, palan pimzan diýip. Bu jemgyýet, bu 21-nji asyrda ýaşap ýörüs. Öňki ýaly halklara zatlara neme edip bolmaýar, tehnika ösüp otyr. Umuman sputnikden öýüň içindäki zatlary görüp otyrlar. Görüp bolýar arkaýyn. Nirde nirde ýarag goýýarlar onuň neme etsin. Indi şu wagt gelejekde näme bolar diýýäň Irana. Iran iňki şu wagt şeýle 42 ýyl ýa aýdaýly 57 ýyl diýeýli öňki şaň režimini bilen hasap etsek üç müň ýaraglaryny zatlaryny dargatjaklar. Bir intelligensiýa içinde sowatly, ylymly, bilimli adamlar we syýasy ýagdaýda, başga ýagdaýda türmelerde oty, men atlarynam aýdyp barýan Zendany Ewin, türmäň ady Ewin, Gyzyl Hessar, Rejaýy şäher, o başga-başga Kährizek. O taýda bolan ýagdaýlary biz özümiz jikme-jik görüp otyrys, ýa eşidip otyrys. Şolary aradan aýyrmak. Bulary aýyrjaklar, häzirki ýolbaşçylar zatlar öz adamlaryny ýerine getirip goýjaklar. 50 ýylam hökümet etdi. 50 ýyla golaý-da, ýarym asyr-da, 42 ýyl, az ýyl-da. 44 ýyl bagyşlaň. Indi 45 ýyl, 45-e gitýär näçe günden. Oýlara düşünşeýliň. Bir watandaşymyza, ildeşimiz zadymyza neme etmäýliň, bir zyýan ýetirmäýliň. Bir çörek iýip ýörenmi, çörek getirip bererini zyýan ýetirmäýliň. Özüň görüp otyň-da, boş-boş gepler, gürrüňler edip nädip nähili oglanlar zatlary zaýlap ýörler. Nähili gyzlary zaýlap ýörler, olaryň duýgulary bilen oýnap. Meger şolar islemeýärmi? Meger şolar Watany gowy görmeýärmi, il-gününi gowy görmeýärmi? Ýa Howpsuzlyk komitetiň oglanlaryny diýeli. Şolar Watanyny gowy görmeýärlermi? Şolar-da janyny berip ýörler, şolaryň içinde ölüp ýitip ýörenler bar Watan üçin, il-gün üçin. Gorajak bolup. Näme üçin? Öz ideolojiýasyna, öz pikirine, öz imanyna, öz Watanyna imany bar. Biz diýýär, Watanymyzy şeýdip saklamasak diýýär, birek-biriň janyny oklajaklar diýýär. Hatda obany başga obanyň janyny oklaýarlar. O tiräni, taýpany bir-biriniň janyny oklaýarlar. Bir-birini garşy etýärler. O şäher o şäher bilen. Näme üçin? Nähili ýagdaýda? Öňçe ekonomiýany gysyş etýärler. Sanksiýa girdirýärler ýurda. Näçe ýyllap, ondan soň-da içindäkiler zatlar gymmatçylyk, ekonomik krizis döretýärler. Ekonomik gysyş. Döredensoň adamlar neme edip içindäkiler zaýalanýar. Işsizlikden ýa ogurlykdan, pyzyklyjylykdan, narkotikden ýa başga ýagdaýlardan zatlardan dürli taktiklary ulanýarlar. Men her gezegem mysal aýtýan, ony Wýetnamy göz öňüne tutup görüň, Wýetnamda nähili boldy Amerika bilen urşandan soň. Wýetnamam bir dargatdylar, dargan adam diri galanlar-da maýyp neme etdiler, Aýal gelin-gyzlar zatlar durmuşa çykandan soň zat ýa çaga dograndan soňam maýyp dogurdylar. Ondan soňam dämi ýakyn hossarlar berensoň araga ýatdylar. Arak içmek bolar neşe madda ýatdylar. Ýagny Wýetnamy şo durşuna dargatdylar. Uruşdan soň başlaýar. Uruşdan soň gutarandan soň hasam erbet ýagdaý döreýär. Ýa siz Çiliň görüň. Alendeň garşysyna nähili Pinoçany ulandylar? Ýa Koreýany nähili iki böldüler? Ýa Germaniýany nähili iki böldüler? Erteki gün belli-dä, Iranam iki bölmekleri mümkin, ýa näçe bölek etmekleri mümkin. O taýda kürtler, bu taýda türkmen, türkmenlerimiz, o taýda azerbaýjanlar. Ine şularyň özleri başladylar-a neme diýip, Istiklal, Azadi, Jumhuriýe Islami diýip. Ana istiklalny ýetdilermi şular, özbaşdaklygyny ýetdilermi Iranyň döwleti ýa halgy? Ýa azatlyga ýetdilermi? Ýok. Yslam diýip yslam hakyky yslammy? Hakyky yslam Arabystan Saudide ýok. Bilip görüň. Syýasy türmelerini görüň şolaň. Ýa jemgyýetde ýa-ki medeni türmelerini görüň şularyň. Halkyň ýaşaýşyny görüň. Ondaky Mekge aýtýan zat ýaly, goýun öldürýän zat ýaly bir bagyň zadyny eýe bolsa ol ýaly, galany dämi eýýäm şo bir günde ýok. Şo onda-da şo halkyny iýdirmän Ýemene otap başga başga ýurtlaryň adamyny iýdirýär. Näme üçin? Şo başga ýurtlaryň adamyna başga ýer ulanar ýalyk. Hemme ýurtda açlyk bar. Öýsüzlik bar. Jenaýat bar. Pysgujurlyk bar. Işsizlik bar. Ýene biziň göz öňüne tutup görseň Türkmenistan milli ata watanymyz gül ýaly. Gül ýaly ýanym o gül ýaly däl ki indi kemçiligi bolmasyn. Kemçiligi bar ýok däl. Emma biz o kemçilikleri başardygymyzdan düzeltjek bolmaly. O kemçilikleri ýepbeklejek bolmaly däl. Düzeltmäň ugruna düşmeli. Ýaş oglanlar zatlar daşary ýurtda aýlanyp ýörler dürli-dürli ýagdaýda pikirlerde zatlarda. Baý aýtdym baý diýdim. Eliňize ýarag almaň, syýasata goşulyşmaň, döwlete garşy bolmaň, dogry öz ýoluň bilen boluň, eneňiz ataňyzyň sözüni diňläň, işiňiz bolan derdiňiz bilen boluň, neşe madda ýakynlamaň, arak arak içen zadyňyzda öz normasy bar, öz oturjak turjak ýeriňiz bilen baý aýtdym. Gaýtam Tuwakly çaga şeýle şeýle gaýrat et meň ýol kireýim ýok, ýurduma baryp bilemok, pul zat diýip berdim, onam mysal üçin Serdar Saparow, Daşoguzyň ýigidi. Baýram han köçesinde ýaşaýar. Aý, adam ýüzi adam galyň gaýtam başga şu oglanlar zatlar hem gaýtam kömek etdiler, şuny ýagdaýda kyn ýagdaýda maňa kömek etdiler, syladylar, hormat etdiler ýa başga zat diýýän akla gaýtam agly bolup gepleýärler. Biz özümize utanýas, birinden pul alamadyk, zat emedik, aldygam, karzynam aldyk, işimizem oňmady, zadam etmedi, her tüýs ýagdaý bolup bilýär. Mydam iş tapdyryp durana, karzyny alyp dämi, indiki aýda işiň oňuna zadyny şu üçlük zat etmem, indiki aýyňda berýäň. Näme üçin? Kredidiňi saklaýaň. Ýa men özüm ştada Kanadada ýaşap ýörende bankda kredidim bar. Saklap ýör. Näme üçin? Aldym, berdim, aldym, berdim, ulandym, zat etdim, şolaryň kredidini köpeltdim. Ýaşaýyş durmuşda-da şon ýaly. Ýaşaýyş durmuşda-da Hudaýa şükür, sylag-hormat niräk barsaň sylag-hormatym bar. Towakgylyç aga-da Towakgylyç aga, Towakgylyç daýy-da Towakgylyç daýy, ýa Gylyç daýy diýýärler, tapawuty ýok näme diýseler. Başarsaň kömek etjek bolmaly, başarsaň şuny ýaly ýurda dämi okar ýaly ýagdaý döretjek bolmaly, başarsaň Türkmenistan milli ata Watanymyzyň şu taýda ilçihanasyny açjak bolmaly, konsulstwosyny açjak bolmaly, öz döwletimizi goramaly. Biziň öz döwletimiz-ä kimiň döwleti ol? Biz öz döwletimize özümiz garşy gidip kim biz? Ha bular-a birinji problemi bar, şo pula ýatypdyrlar, pula bar. Ýa şu bir işinden kowulypdyr, ýa başga ýagdaýlar döräpdir, ýa başga birine duşmançylyk neme edipdir. Şoň esasynda döwlete ýa halka zada garşylyk neme edip ýörler. Oýnap ýörler. Gel otur şeýle zada del aňry bärden gürrüň edelik gös-göni kameraň öňüne diýende-de hiç haýsam gelmeýär. Gelmere. Ä men bilip otyryn o sistem sistem hiç ýerde hiç ýurduň hiç haýsyna düzüw däl. Sen ýaşap ýören ýurduňda-da indi Çehoslowakiýa bolsun ýa başga ýurtlar bolsun Ýugoslawiýa bolsun tabawaty ýok. Ýa Amerika bolsun onda içinde ýaşap ýörenler bardyr. Häzir gara bilen agyň arasynda tapawutlar bar halkyň adamlaryna. Neçe madda bilen adamlar zaýalap otyr biz dokumentlardan görüp otyrys o zatlary. Ýa öýsüz gezip ýörenlerem şon ýaly. Bankrot düşüp ýören derläp ýören şon ýaly. Niräň demokratiýasy bi? Niräň azatlygy bi? Niräň halkyň arkasynda durmak bi? Ony gözüň arasynda özüniňki nemeden ok ok ýagdyryp otyrlar, bomba guýup otyrlar onda Filistine sünni doganlarymyza tawaýjak indi sünni bolsun tawaýjak adam adam bolar tawaty ýok. Ha gitýärler Dubaýda pul üýşürmäne prezidentleri üýşürýärler. Şu ýer neme sünni hawa oň watan zadyny bir düzeldeli aňry bäri diýip. Özem şo taýyň Dubaýyň öz bankynda goýmaly şo puly. Näme? Pul üçin demek adam hiç hili bahasy ýok. Adamlary siňekçe görenoklar. Nähili her ýurtda jenaýat sebäp bolsun, hany halkara nemesi? Sudy. Halkara sudy barmy? Şu wagt şol halkara suduna sud bolan adam barmy? Ýa prezident barmy? Öz adamlary onuňky Pakistana gidýär. Pakistan näme etdiler? Öňküsini aýyrdylar, muny aýyrdylar. Perwiz Muşarraf näme etdiler? Öňki öňki ondan öňçäki prezidentini türmede öldürdiler. Näme diýip ýöňüz? Şoň üçin türkmende bir aýdylan söz bar, ýöne men o sözi aýtmaly däldi, ýöne alajym ýok, gysyp geziň. Pikir edip geziň. Duýgyňyz, duýgyňyz bilen oýnatmaň. Arassa, päk ýaşap otyr döwletiň, iliň, günüň, halgyň, oňa ýeterlik zat barmy? Gözüne döneýin Türkmenistan ata Watanymyň, ilimiň, günümiň. Baryp gaýtdym. Göwnüm açylyp gaýtdy. Bäş welaýatyny gördüm. Dogan-garyndaşlary, hossarlary gördüm. Ýok diýjekgä kemçiliksiz. Bar. Ýygnaklar geçirilýär, aňry-bäri zat bar, ýa gymmatçylyk aňry-bäri. O düşünje girdejiňe bagly, gazanjyňa bagly. Ony olarla ýaş oglanlar, gyzlar Türkiýede ýa o taýda bu taýda işläp gazanç edip däm öýlerine kömek edip otyrlar-da. Biz häzir şu prosesi geçmeli arajymyz ýok. O sen döwlete garşylyk edeniň menen ýa goh edeniň menen ýa özüňe duşman gazanyň menen utjak zadyň ýokdur. Türkmenistan döwleti hiç haçan bir halkyň ýa bir goňşy ýurt bilen ýa-da öz halkyň zadyň duşmany däl. O gorap gezýär. O bardyr ýok diýjekgä para-da alýan bar, para-da berýänem bar, ogrulygam bar, pysgyjylygam bar, ýaňky aýdyşym ýalak adam bar ýerinde bar. Şonuň üçin häzirki ýaşaýyşda, durmuşda Watanymyza, ilimize, günümize döneýliň. Biziň Watanymyzy, ilimizi, günümizi häzir-ä Eýran, Eýrandan başga-da dämi, başga ony Yrak, başga ýurtlar şoňa öwürjek bolýarlar. Birek-birege gapma-garşy etjek bolýarlar. Nämäň esasyndan? Sebäbi alyp barýan içki we daşky syýasaty diýseň neme halga, ile-güne peýdaly. Bir gol çekilýär, bir şertnamalar ýazylýar, döwlet bilen döwletiň arasynda kim üçin? Şu döwlet ýolbaşçylary häzir gitýär şo işlere, mysal üçin aýdaly Reşit Meredow ýa Serdar Arkadagymyz ýa-da Gurbanguly Berdimuhamedowiç Arkadagymyz adyna gitýär şu işleri etýär zat ýa kim üçin? Özi üçinmi? Ýok. Özi şu arkasyna bilen alyp gitjekkä o dünýä. Şu dünýede şu ýurtda şu goýýar ýene şu Türkmenistanyň topragynda galýar. Türkmen halky üçin galýar, indiki nesil üçin galýar. Bolýa şoň tohum tijine galsyn diýeli. Tohum tiji kimmiş? Tohum tijem şo öz oglan uşagy-da, öz watandaşyň-da, öz ildeşiň-de, öz Türkmenistanyň halky-da. Kim bolanda näme? O men näçe sanak magazyna bardym, baramda şeýle-şeýle aý pylanyň pylanyň magazyny zat diýdiler, ol magazyna zatlar berkarar bar, başga bar, zat bar. Begendim, guwandym. Men diýdim şolar döretmese şeýle däl, kim döretmeli diýdim. Aň-düşünjäni ösdürme, begenme, bir zat gurulsa, bir zat bejerilse, bir parahatçylyk bolsa, asudaçylyk bolsa, ile-güne hyzmat edilýän bolsa, biri bäş, bäş adama çörek berýän bolsa begenmeli. Ol palany, ol pimzany diýipdem öz aramyzda çöp oklap bolmaly. Ony isleýärler. Käleriniň endamynda gynansagam haram gan bar. Kälerinde haramzadalyk bar. Näme üçin? Ýa duşmançylykly gözleýärler. Men hiç haçan hiç bir zady duşmançylykly gözlämok, gözlejegem bolamok. Her bir zady položitel dogry ugruna gözleýän. Ondanam döwlet ýolbaşçylygyna ki Eýrana diýilýär garşy şu wagt deputat saýlajak bolup ýör beýle şeýle zat. Saýlandy-da. Şolar howpsuzlyk komitet Eýranyň howpsuzlyk komiteti goýjakmy şolary işlemäne? Ýa Eýranyň howpsuzlyk komitetiniň üstünde-de ýene howpsuzlyk komitet bar oňa seredilýär. Ondan daşarda-da seredilýän daşary ýurduň mafiýasy bar. Gerek bolsa nirde bolsa trol etýär. Aradan aýryp goýberýär. Nämäni pikir etýäň adam siz? Şonuň üçin näme iş etmeli? Netije, işiňiz bilen bolmaly, derdiňiz bilen bolmaly, gazanjyňyz bolmaly, başarsaň peýdaňyzy ýetirmeli. Zyýanyňyzy ýetirmeli däl. Onuň munuň gulagyny kesip ýörmeli däl. Aý bolýa-da bererin men berjek bolup aldym palan etdim diýip ýa pul alalyň zadyny ýene bir zat edende men ony pully sürämok. Men ony nä karzyna alýan bankdan. Karzyna alýan özüniň zady bilenem prosendi bilenem töleýän banka. Ýöne näme ýaşaýşym durmuşymda horluk çekipdirin men. Şoň esasynda. Beýik adamlar, beýik ildeşler. Şoň üçin gaýrat ediň. Gaýrat ediň Watanymyzy ilimiziň içinden-de daşyndan goraýlyň. Gaýrat ediň ilçihanalarymyz köpelsin, konsulstwolarymyz köpelsin, daşary ýurtly bilen aragatnaşykda bolsun. Dürli-dürli zatlar Watanda ilde-günde gurulsyn. Ýer referendumy geçsin. Jaý şon ýaly, başga ýagdaýlar şon ýaly. Gül ýaly el elde-däki, elimizde, elimiziň aýamyzdaky ýaly ýurdumyz bar. Umuman, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, ýagşy arzuwda bolaýlyň, ýagşy niýetde bolaýlyň, beýik döwletimize, berk Arkadagymyza guwanaýlyň. Bolýa, başga Arkadagyň ýerine başga indi öňňä tanymaýatdyň, indi tanyýas. Hawa, şoň ýerine başga adam gelende, gurdurmajak bolsa düzetmejek bolsa düzetdirmeýärler. Hudaýa şükür gurduryp otyrlar, içiň-daşyň gurup otyrlar. Ýöne aýtmaýarlar dogry siz syýasata goşulyşmaň, narkotik bilen işleň goşulyşmaň ýa pylan etmäň, pimän etmäň diýip. Men şony aýtýan. Sebäbi meň tejribelem bar. Okan kitaplam bar. Gaýrat ediň, gaýrat ediň, eneňize, ataňyza, Watanyňyza, iliňize wepaly boluň. Boş geplerden haýyr ýok, syýasy oýlardan haýyr ýok. Häzirçe men siz bilen hoşlaşýan, hoş sag boluň.